Musulman doganlar, antik bir geň aýlar öwümizde bar. Birinki içinde gezip Erejep aý, ikilenjisi inşallah Meret aý öwümizde we ondan üçünjisi Araz aý öwümizde her bir şu pursaty elden bermäliň. Bir gün Hazreti Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem Sowban diýen sahabesi bilen bir ýerden geçip barýarka, bir gabrystandan geçip barýarka gaty aglapdyr diýýär. Sowban sorapdyr, Ýa Resulallah, näme diýip höwre gaty agladyň? Özümde bir agy ki ýüregimden gopdy diýipdir. Emmanym dyglatdy diýipdir. Hezreti Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem diýipdir, Eý Sowban diýipdir, şu gabryň içindäki ýatan adama diýipdir, azap berilýär, Hudaýdan azabyny ýeňlet diýip doga etdim, Hudaý ýeňlet diýipdir. Resulallah bir başyny bulapdyr şonda. Sowban näme diýipdir, Ýa Resulallah, nädip başyňy buladyň diýipdir. Eger şu adam diýipdir, Erejep aýda birje gün araza tutup-da, birje gije turup-da iki rekat nefil namaz okaýan bolsa diýipdir, Allahu tebarek we teala şunça azap bermezdi şoňa diýipdir. Sewban aýdypdyr, Ýa Resulallah, Erejep aýda birje gün araza tutup-da, birje gije iki rekat nefil namaz okaýan şunça azap berjekmi diýende, Eý Sewban, seň habaryň ýok diýipdir. Mundan güýçlüräk zat diýipdir. Allahu tebarek we teala aýtýar diýipdir, bir adam Erejep aýy hormatlap, birje gün araza tutsa, gije bir iki rekat nefil namaz okysa, şoň müň ýyl nefil okypdy, gündiz araza bolup, agşam ybadat eden sogabyny berjek diýip aýtýar diýýär. Bes musulman doganlar elden bermäýliň, elden bermäýliň. Beýtil Mukaddesde bir takwa baý heleý barmyş diýýär. Takwa baý heleý barmyş diýýär. Şonda mydam özi adat düşürmişdik, Erejep aýy gelende gawy eginbaşlaryny çykaryp, kilimden, palasdan bir fagirana eginbaş geýýärmişdik. Şonda bir Erejep aýy gelipdir, fagirana eginbaş geýipdir, araza tutupdyr. Araza tutan güni ölýär. Öljek bolanda ogluna wesýet edýär, Oglum diýýär, men baý bolsam bolaýyn diýýär, ol gawy eginbaşlary geýdiräme maňa şuň bilen göm diýýär. Ogly boýun alýar. Emma ýene soňra baýla zatda teşi jynada geljek, özüne kiçiklik hesap edip, ejesiniň diýenini etmäni, gawy eginbaşlary geýdirip, ony çykarýar-da gawy eginbaşlary geýdirýär. Şonda ejesini gömýär, agşam dişinde görýär. Ejesi aýtýar, Ogul men senden narza diýýär, bu eden işiň hiç muňa geçmerin diýýär. Sen näme meň wasýetimi tutmadyň diýýär. Bu oglan serasime ertir daň atýa eýýäm gabra garşy ugraýa, indi häki köne egin-başy äkitjek, ony geýdirjek, täzeni alyp gaýtjak. Açýa gabry, ejesini tapanok. Şo gabyrda, düýn gömdi, gumda gurymandyr heniz. Şonda heýran galyp durka, Hudaý tarapdan bir ses gelýä, Eý, falany diýýä, sen bilmeýäňmi, eşitmediňmi ulamalar diýenini diýýä. Men hiç muňa diýýä, Erejep aýda birje gün araza tutan adamy diýýä, Gabyrda tenha bir özüni goýmaryn öz ýanyma äkiderin diýýär. Seň ejeň öz ýanyma äkitdim diýýär. Pes musulman doganlar, Hudaýyň ýanyna barasyňyz gelýän bolsa, la agal şu aýdan birje günden, birje günden istifada edeýliň, ki inşallah ýüzüňizden belli kän istifada etýäňiz. La agal sag bolmasakda gaýrat ediň birje günden istifada edeýliň, birje turakan iki rekat nefil namaz okaýlyň agşam, inşallahu tebarek we teala biz bu gum aşagynda ýatmarys, osam Allahu tebarek we tealanyň ýanyna gideris. Aýtýan Resulullah elhamda Allah tebarek we teala alypdyr. Bi kepleňde hiç muňa musulman dogalar ýalany ýokdur. Inne asdakal kelam kelamullahi teala auzu billahi mineşşeýtanirrajim bismillahirrahmanirrahim kul huwallahu ahad Allahus samed lem yelid we lem yulad we lem yekun lehu kufuwen ahad Allahu ekber Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun we selamun alel murselin velhamdulillahi rabbil alemin Päke Perwerdigara eý bar Hudaýa öz hormatyň üçin Resulullahyň hormaty üçin Sahabylaň hormaty üçin, çaryýarlaň hormaty üçin, şehitleriň hormaty üçin, dul heleýleriň hormaty üçin, ýetim oglanjyklaryň hormaty üçin, päkä Perwerdigara, bir tanymaýan adamlarymyz, şahsyýetlerimiz, ki sen kabul edýän adamlaryňdy, ýa Reb, şolaň hormaty üçin, Erejep aýyň hormaty üçin biziň hemmämiziň bilip we bilmän eden günälerimizi, ýa Reb, özüň rehmet we afw edewer, ýa Reb. Päkä Perwerdigara, kyýamatda öz Resulyňa şefaatçy edewer, ýa Reb. Ýa Reb, Özüň kyýamatda bendelem diýip gowy bendeleň saýlap dukaň bizde bendeleňden hesap edewer. Päkä Perwerdigär ýene näçe ýyl Erejep aýda Saňa hytmat etmeklige, Meret aýda hytmat etmeklige, Araz aýda hytmat etmeklige Ýa Reb Özüň towfyk ediber. Päkä Perwerdigär şu aýyň hormaty Senden isleýäs. Biziň zindigimizi halal ýoldan geçirip haramdan boljak bolsa Ýa Reb şu maly bize bermäwer. Ýa Reb salyhy oglan guşak berewer. Ýa Reb keşberimizi, rehberimizi, Başyklarymyzy, ämniýetimizi, dinimizi, mezhebimizi, öz agydalarymyzy her bir beladan saklap, her ýerden bela ýetişjek bolsa, Ýa Reb özüň kun feýekune nabut edewer.